Avstriya saparının çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Avstriya Respublikasynyň federal prezidenti Alexander van der Bellen bilen duşdy. Dostluk ýurdun prezidenti birinji mertebeli Türkmen mehmanyny ýene-de bir gezek mäherini bereklep, çakyly kabul edip gelenligi üçin Gahrman Arkadagymyza hoşallyk bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hemde pursatdan peýdanyp, Austriýanyň döwlet başçysyna hormatly prezidentimiziň iýeren mähirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Austriýanyň federal prezidenti öz gezeginde hormatly prezidentimize mähirli salamny beýan edip, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň çäklerini New Yorkda hormatly prezidentimizden geçirilen netijeli duşugy ýakynly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Netijeli ýagdaýda geçen pikir alşmalaryň barşynda Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň şu sapary, tiýasy, ykdysady we medeni insan perwerlerinde iki tarapdan gatnaşyklary işleňleşdirmäge güýçli itergi berjek möhüm ýadym hökümine garaýanyny aýtdy. Türkmenistan bilen Austriýanyň öz bitaraplyk hukuk derejesiniň şanly senlerini bir wagtda denýäri bellemek bolsa, paragaçylyk we dürüjlük taglimlarynyň umumlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň halkara başlangyçlaryny iýligderli gollaýanlygy, Hudutanna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň köp sanly kararnamalarynyň awtordaşy bolup çykýanlygy üçin Avstriýa Respublikasyna tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Häzirki döwrüň ährimin wezipeleriniň öňünde etsenlik gapmagarçylyklaryň diňe tiýasy diplomatik usullar arkaly çözülmeginiň zerurdygy bellenildi. Avstriýanyň 2031-nji 2032-nji ýyllar üçin Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň hemişelikdäl agdalygyna Türkmenistanyň daraşgärligini işin gollaýanlygy ýödara ananşmagyň ýokary derejesine şaýatlyk edýär. Duşukda Türkmenistanyň başlangyjy bilen döredilen we Avstriýanyň ilkinjileriň gataryna goşulan bitaraplygyň dostlar toparyna aýratyn üns şekilli. Bu hyzmatdaşyk Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklaryň çäklerini de öz beýany tapýar. Bellenşäli daşar syýasat idaralarynyň arasynda gatnaşyklaryň iýligderli ösürilýär. Şonuň bilen bir gatarda parlamentary dialogynyň ähmiýeti onuň soňky ýyllarda hassa işleňleşdirilýänligi bellenildi. Söwda ykdysady gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy baradaky pikir alşmalaryň barşynda Gahrman Arkadagymyz harit bolan şonuň möçlerini artdyrmak üçin bar bolan mümkinçilikleri has dogry ulanmagyň zerurdygyny aýtdy. Bu orada söwda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Avstriýa toparynyň möhüm orny bellenip geçildi. Onuň nowatdaky mejlisini şu ýylyň iýun aýyna Aşgabatda geçirmek teklip edildi. Ýaşyl energetika, sanylaşdyrma we emeli aňýaly ýokary tehnologiýaly ulgamlar hyzmatdaşyň geljegi ugurlary hökümine ketgitlendi. Türkmenistan şäher infrastrukturasyny ösdürmek, suwar asaryjy tehnologiýalar we banyk ulgam babatda Austriýanyň tejribesine uly gyzyklanma bildirýär. Bu ugurlarda bilelikdäki işleriň alınıp barmagy, milli ykdysadyýetimize innovasiýon çözgütleri ornaşdyrmaga, ony diversifikasiýalaşdyrmaga we durnukly ösdürmäge ýardam berer. Insan perwer ulgam iki halky birleşdirýän köprü bolup çykşy diýär. Munyň özi öňde barjy ýokary okuw mekdepleriniň arasyndaky akademik alışmalarda öz beýany tapýar. Türkmenistanyň universitetleriniň Grasyň Tenk Universiteti hemde Wienanyň Diplomatiýa Akademiýasy bilen hyzmatdaşlygy hünärmenleriň täze neslini taýýarlamak üçin ygtybarly bünyat döredýär. Medeni dialogam iýligderli ösürilýär. Aşgabatda Wiena barlarynyň we Galkynç Türkmen Avstriýa Simfonik Orkestriniň konsertlerini geçirmegi asly däwe urildi. Duşun barşynda Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň Avstriýa bilen ulak möhletlerini we ýödary bähwitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygyny belläp, Avstriýa Respublikasynyň prezidentini özü üçin amatly wagtda Aşgabatda tapar bilen gelmäge çagyrdy. Avstriýa Respublikasynyň prezidenti çakyryk üçin hoşallyk bildirip, Avstriýa türkmen gatnaşyklarynyň häzirki wagtda täze many bilen baýlaşdyrylyp, iki dostlukly halkyň bähwitine netijeli ösürilýänligini kanagatdan bilen belledi. Duşun ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz hemde Avstriýa Respublikasynyň prezidenti berek-berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Avstriýa Respublikasyna saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Wiena şäheriniň halkara howa menziline geldi we bu ýerden watanyny dogrady. Bir näçe sagatdan soňra Gahrman Arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Şeýlelikde
Gahrman arkadağımyň Awstriýa sapary iki taraplyň gatnaşyklaryň taryhyna täze sahypany açyp, halkara giňişliginde ygtybarly hyzmatdaş höküminde Türkmenistanyň eýilýän urny tasdiklady. Awstriýa Respublikasy bilen ýözary hormat goýmak we anaşmak görelgilerine esaslanýan gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagy, uzak möhletli we ýözary bekleýil taslamalary durmuşa geçirmek üçin bir binýat döredýär.